Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şugun 2017-nji ýylyň 5-nji dekabry hepdeniň tişenbe güni. Eferde habarlar gündüligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan odal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gödel Hudaýberdi we tanışdyryn. Ortaýyň Adalet Ministrligi Azat Ýewropa Adatlyk Radiosyny, Amerikanyň Sesi Radiosyny we olar bilen bile işleşýän birnäçe habar çeşmesini golayda kabul eden we günbatyr hem medeniýet azatlygyny goraýjy guramalar tarapyndan tanqid edilen täze kanunyň esasynda daşary ýurtly agentler diýip eglan etdi. Ministrligiň resmi websaytynda çap bolan beýanatda aýdylyşyna görä, Ortaýyň Azat Ýewropa Azatlyk Radiosy, Amerikanyň Sesi Nastaýeşe Время telewizionyny, Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň tatar başkyr Siberia Reality, Idel Reality, Faktograf, Kafkas Reality we Krim Reality habar serişdelerini media boýunça täze kanunyna laýyklykda daşary ýurt agentiniň wezipesini ýerine ýetirýän daşary ýurt mediasy hökmünde kesgitler. Emma Adalet Ministrliginiň beýanatynda agdalan habar serişdeleriniň ýüzüýüz bolup biljek çäklendirmeleri barada düşündürüş berilmeýär. Kanun çykarjylar tanyby girdilen media serişdeleriniň mali çeşmeleri barada jekmejik katawat bermek talabyna boyun bolmagy we öz berýän maglumatlarynyň çeşmesini daşary ýurt agentden diýip görkezmeli boljagyny ma'lum etdiler. Ortaýyň itlendik habar serişdesini daşary ýurt agent hökmünde kesgitlemäge ruhsat berýän kanuny Ortaýyň parlamentinde makullandy we 25-nji noýabrda oňa Ortaýyň prezidenti Vladimir Putin tarapyndan gol çekildi. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň prezidenti Thomas Kent radionyň Ortaýyň Adalet Ministrliginiň beýanatyndan habarladygyny aýtdy. Emma ol agdalan kesgitlenmäniň biz üçin nämäni aňladyp biljegi barada hiç hili detal berilmedi diýip belledi. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosy Ortaýyt we beýleki ýurtlar barada professional derejede maglumat berýän jurnalizm kampaniýasydyr. Biz taýyk hem giň meçhurly jurnalizmy eýermegimizi dowam etdiririz diýip Thomas Kent aýtdy. Ukrainanyň kanun goraýjylary Odessa regionunyň öňkü gubernatory we prezident Petro Poroshenkonyň garşydaşy Mikhail Saakashviliň Kiýewdäki jaýyna baryp ony tutsak etdiler. Munyň sebäpleri destinä ma'lum edilmedi. Bu ýagdaýyň dowamynda Saakashvili jaýyň depesinde göründi we ýumrugyny galgatdy. Onuň tutsaklygy tarapdarlarynyň hem kanun goraýjylarynyň arasynda çaknyşyk töretdi. Güýç edaralarynyň wekilleri Saakashvilini tutup ulaga salanlarynda Gürjistanyň öňkü prezidentiniň tarapdarlary muňa peýetkel bermek üçin ýere süýnüp ulagyň öňünde böwet bolmagy synançdylar. Bu ýagdaý barada ilkinji habary Saakashviliniň ýarany David Sakvarilidze köpçülige ma'lum etdi. Olar Mikhail Saakashviliniň öýüniň gapysyny döwdüler diýip Sakvarilidze Facebookda ýazdy. Ukrainanyň howpsuzlyk gullugy Saakashviliniň öýüniň baş prokuraturasynyň görkezmesi boýunça geçirilýän jenaýat derňewleriniň çäginde dökülenligini aýtdy. Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew daşary ýurtlylaryň Özbekistana 30 günlük sapar etmegine ruhsat berýän täze wizalar barada permana gol çekdi. 4-nji dekabrda Seýahatçylyk ministrliginiň köpçüligi ma'lum eden permanyna görä, şahslar üçin seýahatçylyk wizasynyň bahasy 40 we 60 Amerikan dollary aralygynda kesgitlenýär. Ozalky düzgüne laýyklykda seýahatçylyk wizasy bir hepdelik ýa-da 15 günlük möhlet bilen berilýärdi. Şeýlede täze düzgüne görä seýahatçylyk toporlarynyň düzümine degişli talaplar gowşadyldy we ozalky 10 adamdan 5 adama çenli azaldyldy. Seýahatçylyk toporlarynyň düzüminde 15 günlük wizanyň bahasy 15 Amerikan dollary, 30 günlük wizanyň bahasy 25 Amerikan dollary meçhurynda kesgitlenýär. Mirziýoýewiň daşary ýurtlar üçin wiza düzgünlerini ýeňilleşdirmek boýunça bu çäresi berk gözükçülüğünde saklanan ýurdy açmak boýunça edýän ädimleriniň biri bolup durýar. Şavkat Mirziýoýew döwlet başyna Özbekistanyň öňkü prezidenti Islom Kerimowyň ýogulmagynyň netijesinde geçdi. Awganistanyň resmileri ýurdun gündogorunda geçirilen operasiýanyň netijesinde Al-Qaidanyň onlarça resmisine şolsanda baş ýolbaşçysy Omar Ketaby öldürenligini aýdýarlar. Howpsuzlyk boýunça Milli Müdürligiň 5-nji dekabrda çap eden beýanatyna görä, NATO-nyň ýolbaşçylygyndaky koalisiýon güýçleri bilen birlikde geçirilen çäreleriň dowamynda ekstremist islam döwleti toparynyň 80 çemet agzasy öldürilipdir we 27 agzasy tutsak edilipdir. Bu çärenin haçan geçirilenligi ma'lum edilmedi. Awganistanyň Aňtaw agentligi öz güýçleriniň ýurdun gün ortasyndaky Zabul vilayetinde we gün dogorunda Gazni hem Paktiýa vilayetlerinde Al-Qaidanyň bazalaryny ýok edenligini habar berdi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimize başlaýarys. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistan İran bilen TV gadyň tölegi boýunça dören dawany halkara arbitraj sudyny çözmegi planlaşdyrýar. Duşanbe günü Türkmenistanyň resmi mediasynyň maglumatyna görä, göni aragatny şarkal geçirilen hökümet maslahatyna prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmengaz döwlet konserniniň başlygy Murat Arşaýewiň ýollaşylyk edýän düzümlerini, möhüm wezipeleriň çözülüşi we bar bolan meseleler, şol sanyny birnäçe halkary taslamalaryň amala aşyrylyşy bilen gyzyklandy. Arşaýew Berdimuhammedow İran İslam Respublikasynyň milli gaz konserni bilen baglaşylan iki taraplyň ılalaşygy we şertnama laýyklykda Türkmen TV gadynyň İrany uzal uğradylan möçürlerini töle boýunça ägirt uly mukdarda algylarynyň bardygyny aýtdy. İran tarapynyň wekilleri bilen geçirilen duşuklaryň we gepleşikleriň başynda bar bolan meseleni çözmek boýunça belli ılalaşyga gelinmedi. Bu meseleniň ýödara kabul ederlikli oňun çözgüdini tapmak maksady bilen İran hyzmatdaşlary halkara araçyl kadyety ýüzlenmegi teklip edýär. Resmi habarda Türkmen lideriniň Türkmengaz döwlet konserniniň ýollaşysynyň maglumatlaryny dinläp, İranyň milli gaz kompaniýasynyň halkara arbitraj sudyny ýüzlenmek bardak teklibini gollamak we munyň üçin degişli resmi namalary taýýarlamak barada anyk tawşyryklary berenligi aýdyldy. Ýatlap geçdik. Geçen ýylyň aýagyna Aşgabatyň we Tehranyň arasynda gazyň tölegi boýunça dören dawa bilen baglylykda şu ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistan İrany TV gaz aktyrmagyny birden besetdi. Şonu Aşgabat, Tehranyň Türkmen gazy üçin 1,18 milliard Amerikan dollary möçüwerini bergisiniň bardygyny aýdypdy. İranyň milli gaz kompaniýasy bolsa aktyrlayan TV gazy kesen üçin Türkmenistan Tehrany jerime tölemeli bolar diýip Aşgabaty halkara arbitraj sudyny berjekdigini aýdypdy. Aşgabat hem öz gedeginde İran aktyrlayan Türkmen gazynyň çäklendirilmek ähtimallygy barada Tehrany öňünden duýduranlygyny aýdypdy. Şonu Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi 2013-nji ýyldan bäri İranyň milli gaz kompaniýasynyň İran İslam Respublikasyna öň aktyrylan Türkmen gazy üçin bergisini tölemek üçin zerur bolan tagallalary etmedi diýipdi. İranyň milli gaz kompaniýasy bolsa 2007-2008-nji ýyllaryň gyşynda Türkmenistan ýurtdaky gaz ýetmişçiliginden peýdalanyp, ılalaşykda keskitlenen bahany 9 esse gymmatlatdy diýdi. Munyň netijesinde öň 1000 kub metr TV gaz üçin $40 möçüwerine tölek alynan bolsa, onuň möçüweri $360 çykarylypdyr. Bu dawanyň fonuny İranyň ýokary derejeli resmileri Türkmen gazyna zerurlugyň ýokdugyny aýdyp telim gezek çykyş etseler-de 5-nji noýabrda İranyň döwleti degişli milli gaz kompaniýasynyň direktori Hamid Reza Areki Türkmenistan bilen dören gaz dawasyny suwt zalyny däldi, onuň daşyny maslahatlaşyp gepleşikler arkaly çözmek isleýändigini ma'lum etdi. Türkmenistan öz TV gazyny 3 ugur boýunça Hytaýa, Russiýa hem Irana satýardy. 2016-njy ýylyň başynda dören gaz dawasy sebäpli Moskwa Türkmen gazyny satyn almagyny beseden soň Aşgabatyň İran aktyrýan gazyny hem kesmegi bilen Türkmenistan gaz müşterilerinden ikisini ýitirdi. Häzirki wagtda Türkmenistan TV gaz baýlygy boýunça dünýäde ilkinji orunlaryň birini eýeleýän bolsa, onu eksport etmekde diňe bir alyja, ýagny Hytaýa garaşly bolmagyny galýar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Halkara tölek sistemasy Visa Türkmenistanyň banklaryna hyzmat etmegini besetdi. Bu ýagdaýdan ygtybarlyky çeşmämiziň aýtmagyna görä, Türkmen banklarynyň Visa kompaniýasynyň öňündäki bergileri şeýlede Türkmenistanyň mali häkimetleriniň tölek kartlarynyň ulandyrylmagyna girizýän dowamly çäklendirmeleri muňa sebäp bolupdyr.
Viza kartları daşary ýurtlara seýahat edýän we ýurdun daşynda çağalaryny okadýan türkmenistanlylaryň arasynda giňden ulanylýar. Türkmenistanda viza kartlarynyň ulanylmagyna girdilen çäklendirmeler ençeme wagt bäri dowam edýär we barha güýçlenýär. Soňky bir näçe hepdäniň dowamında käbir türkmenistanly ulanjylar bu төлөк sistemasyndan asla peýdalanyp bilmeýänligini aýdýarlar. Mundan öň Azatlyk radiosy türkmenistanlylaryň Türkiýede kartlar arkaly төлөк etmekde hem puly naqdlaşdyrmakda kynçylyk çekýänligini habar berdi. Noýabr aýynyň başynda Türkmenistanyň banklary plastik kartlardaky puly naqdlaşdyrmak üçin ruhsat berilen pulun möçberini 2 hisse azaldyp, bir gece gündizde 50 Amerikan dollary möçberinde ketgitläpdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň ministrlikleriniň birindäki çeşmesiniň geçen anyny uny habar bermegine görä, viza halkara төлөк sistemasy Türkmenistanyň banklarynyň çykaran islendik kartlaryna hyzmat etmekden ýüze beripdir. Çeşmämiz şonda vizanyň anyny uny ekli hasaplaşyklary duşenbe günneçenli togtadanlygyny habar berdi. Bu mesele iň ýokarda çözülýär. Ähli hasaplaşyklar doňduruldy. Birinji günneçenli bir zatlary etmeli, emma etmediler. Hasaplaşyk operasiýalar üçin bergi 30 milyondan ibarat. Bu diňe pul geçirilmegi bilen bagly hyzmatlar üçin Dip Azatlygyň Türkmenistanyň ministrlikleriniň birindäki çeşmesi habar berdi. Ýagdaýdan ygtybarly ýene bir çeşmämiz Türkmenistanda viza halkara төлөк sistemasy bilen problemalaryň dörenligini sişenbe uny tasdiklady. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň bergisi bilen bagly meseleden daşary türkmen banklarynyň iýdigderlik ýerizýän çäklendirmeleri viza kompaniýasynyň resmiýetleriniň göwünden turmaýar. Sebäbi bu ýagdaý halkara төлөк sistemasynyň awryna zeper ýetirýär. Türkmen banklarynyň bergisi bir näçe aýlap toplandy. Häzirki wagtda Türkmen tarapy 10 milyon dollardan ibarat bu berginiň üstüni ýapmaga dolu derejede ukyply däl. Elbetde viza bu bazary ýitirmek islemeýär. Emma Türkmen banklaryna hyzmat etmeklik oňa gymmat düşýär. Olar dürli halkara mali strukturalaryň üstünden täsir ýetirmäge synanşýarlar. Emma häzirki agyr ykdysady ýagdaýda munyň Türkmen tarapyna täsir ýetirjegi gumana. Dip ýagdaýdan ygtybarly çeşmämiz gürrüň berdi. Türkmenistanyň mali guramalarynyň ýurdun milli pulunyň daşary ýurt valutasyna öwrülmegine giriden çäklendirmeleri sebäpli raýatlar daşary ýurt pullaryna eýe bolmak üçin ýurdun daşyna çykyp ilkinji nowatda Türkiýe baryp bankomatlarda plastik kartlardan pul çekmäge mejbur boldular. Türkmen banklarynyň dowamly girizýän çäklendirmeleri sebäpli Türkmenistanyň raýatlary daşary ýurt pullaryny naqdlaşdyrmak üçin dürli käte bir kanun usullaryna hem baş goşýarlar. Mundan öň Istanbulda bir näçe Türkmenistan dürli adamlara degişli onlarca plastik kartları bilen tutulanlygy habar berilipdi. Geçen hepdäniň aýagynda Istanbulda Türkmen banklarynyň plastik kartlaryndan çäksiz naqd puly çekip bermek boýunça täze bir kanun hyzmatyň dörenligi barada maglumatlar peýda boldy. Halkara төлөк sistemasy viza Türkmenistanda ilkinji operasiýalaryny 1994-nji ýylda başlapdy. Şol döwürde viza kartlaryndan diňe daşary ýurtlular peýdalanyp bilýärdi. 1998-nji ýyldan başlap Türkmenistanyň daşary ykdysady banky viza kartlaryny yerli müşterilerine berip başlady. Ýene bir halkara төлөк sistemasy Mastercard hem Türkmenistanda 1994-nji ýylda işläp başlapdy. Emma ol yerli müşterilere diňe 2014-nji ýylda el ýeterli boldy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar güneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Coca-Cola Türkmenistan kärhanasynyň öz önümçiligini besedip önümçilikde işleýän soňky işgärleriniň işden boşadylýandygyny Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmeleri aýdýarlar. Azatlygyň adynyň efirde agdalmadlygyny soran paýtagtdaky bu çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, Coca-Cola Türkmenistan kärhanasynda göndön-göni önümçilikde işleýän işgärler işden boşadyldy. İş önümçilik ýerinde işleýänleri birem işden boşadypdylar. Häzir hasaplaşyk we sklad ýagny ammar bölüminde işleýänleri hem işden
boşadýarlar diýip Adatlygyň çeşmesi aýdýar. Beýleki tarapdan Türkmenistanyň Coca-Cola gaplama kärhanasyny eýleýän Türkiýedäki Coca-Cola içecek kampaniýasy Türkmenistanyň Coca-Cola kärhanasynyň yapylmagyň öň ýanynda da barada soňky hepdelerde çykan habarlary reddedip ýürite beýanat bilen çykyş etdi. Türkmenistanyň kärhananyň işi baradaky çykan habarlar dogry däl we olar hakyky ýagdaýy şöhlelendirmeýär. Biz Türkmenistanyň işimizi dowam etdirýäris. Coca-Cola içecek Türkmenistan kärhanasy arasa we gazly suwlary öndürýär we olary satyş üçin paýlaýar. Aşgabatdaky kärhanamyzda günden-güne 300 adam işleýär diýilip Coca-Cola içecek kampaniýasynyň Azatlyk radiosyna e-mail arkaly uradan resmi beýanatynda aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde Coca-Cola içecek kampaniýasynyň jogapkar wekili Aleksandra Akkerman 5 dekabrda telefon arkaly beren maglumatynda kampaniýanyň Türkmenistanda milli pul birligi ýagny manady daşary ýurt valutasyna konvertasiýa etmekde käbir kynçylyklary başdan geçirýändigine, munyň bilen baglanşykly Coca-Cola içkileriniň önümçiliginiň wagtal togtadylýandygyny ýöne kärhananyň öz işini dolu duruzmak barada asla hiç ýyly gurrun edilmeýändigini aýtdy. Mundan başga Coca-Cola içecek kampaniýasynyň başga bir näçe resmisi Türkmenistanyň kärhanada işgärleriň işden boşadylýandygy barada häzirlikçe özlerinde anyk hiç ýyly maglumatyň ýokdugyny we bu mesele bilen özleriniň hem gyzyklanjakdygyny bellediler. Geçen ay Türkmenistanda Coca-Cola kampaniýasynyň önümleriniň diňe seýrek sowda nokotlarynda tapdyrýandygy we olaryň bahasynyň 2 käbir ýerlerde 3 esse gymmatlandygy ma'lum boldy. 5 dekabrda Adatlyk radiosynyň Aşgabatyň Bagtyarlyk sowda merkezindäki Şahada markete we bir kararlyk sowda merkezindäki Kämil markete barıp gören çeşmesi bu ýerde yerli Coca-Cola önümleriniň asla satylmaýandygyny gurrun berdi. Olaryň hiç bir ýerinde de yerli Coca-Cola önümleri ýok. Ol ýerde Dubaýda öndürilen we gaplara gaplanan Coca-Cola önümleri bardy. Olar 6 manat 60 tengeden satylýar. Öň 1,5 litrlik gawa gaplanan Coca-Cola önümleriniň bahasy 4 manada bardy. Satyjynyň sözlerine görä, bu içki soňky gezek mundan bir hepde öň getirilipdir. Emma ol desine satylyp gutorulypdyr. Onuň getirilmeginiň belli bir wagty ýok we mundan beýlegem getirilmejekdigi asla ma'lum däl. Dip Adatlygyň çeşmesi aýtdy. Ýeri gelenine ýatlasak 1998-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň çäňine hereket edýän Coca-Cola Türkmenistan kampaniýasy şu ýyl Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň resmi halkara himayetkäri bolupdy. Ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary tamamlanandan soň has takygy noýabr aýynyň başlaryna Türkmenistanyň hususy we döwlet eýçiligindäki dukanlarynda ýurdun özünde öndürilen arasa we gazly suwlar bilen bir hatarda Coca-Cola Türkmenistan kampaniýasynyň önümleri hem gymmatlapdy. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar ünneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenawadyň ýüpek mata fabrigine işden çykarmalar dowam edýär. Türkmenistan döwlet büdjeti tarapyndan maliýeleşdirilýän edara guramalar bilen bir hatarda önümçülük kärhanalarynyň işgärleriniň hem işden çykarylmaga dowam edýänligi habar berilýär. Kronika Türkmenistan neşri özüniň ýurdun içindäki çeşmelerine salgylanyp 4-nji noýabrda Türkmenistanyň döwlet büdjeti tarapyndan maliýeleşdirilýän ähli edara guramalara 2018-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan iş orunlaryny 130 götürüm kemeltmek barada ýokardan görkezme gelip gowşanyny habar beripdi. Bu maglumatdan soň howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmadygyny sorap Azatlyk radiosyny ýüz tutan Lewap vilayatynyň Türkmenawat şäherine ýerleşen Ýüpek Mata dokuma fabriginiň ogulky işgärleri bu döwlet önümçülük kärhanasyna dürli bahanalar bilen işden çykarmalaryň dowam edýändigini we ulaýtada iş orunlaryny kemeltmek barasynda ýokardan buyruk geldi diýen gurrun bilen işgärleriň öz ornuna galmak üçin para peşkeş bermäge mejbur edilýändigini öňe sürýärler. Türkmenawat şäheriniň merkezi
merkezine yerleşen Yüpek Mata'da okayan kärhana müňden owrak adam işleýär. Kärhanada iň pesaly kökümünde hünäri bolmayan ýöneköy gara işçiler 800 manat aýlyk alýarlar. Hünärli hem tejribeli işgärler bolsa 1000 manat aýlyk alýarlar. Ýöne kärhananyň işgärleri bir ýylyň dowamynda 3 gerek işden çykarma kopuna duçar edilýärler. Türkmenawat şäherindäki Yüpek Mata'da okayan fabrikiň işgärlerine her ýylyň başynda iş orunlarynyň azaldyryjy haýwaty bilen işden çykarylmadyýaly kärhananyň başlygyna 2000 Amerikan dollary meşberine hökman para peşkeş bermäge mejbur edilýär. Soň yerli häkimetler tarapyndan ýygyderli ýagdaýda geçirilýän çärelere aýlygyndan pul kesilmegini islemeýänler. Şol çärelere ýygyderli pul goşman gatnaşmaýanlar hem ýokardan iş oruny kemeldilmeli diýen buyruk geldi diýen gurrun bilen işinden boşadylýar. Meselen bizi ýagny men bilen bile 14 adamy Aziýa oýunlaryndan soň pul yetmezçiligi diýär diýip işden çykardylar diýip Azatlyk radiosunda ýüz tutan Türkmenawat şäheriniň Yüpek Mata fabrikiniň owalky işgärleri gurrun berýärler. Yüpekçilik bölümine işleýänlere goşmaça iş nowatlary üçin berilmeli tölegler we naharlaram köp wagtdan bäri berilmeýär. Ýöne ýolbaşçylar aýlyga gol çekdirýän makaly hamala şolary bize berýän ýaly edip gol çekdirýärler. Korrupsiýa düzgününe näýlelik bildirýänleri hem derrew işinden çykarýarlar diýip häzir Istanbulda zähmet migrantlygy diýen Lewap vilayatynyň Türkmenawat şäherindäki Yüpek Mata fabrikiniň owalky işgäri Azatlyk radiosuna gurrun berýär. Ýatlap geçsek, Türkmenistanyň döwleti degişli edara kärhanalaryna iş orunlaryny kemeltmek ýa-da doly iş stavkasyndan ýarym iş stavkasyna geçmek tejribesi 2 ýylyň köprek wagtdan bäri dowam edip, soňky aýlarda bu çäräniň gaýtadan güýçlenýändigine üns çekilýär. Sözü jemläp aýtsak, Lewap vilayatynyň Türkmenawat şäherindäki Yüpek Mata'da okayan fabrikiň owalky işgärleriniň beren maglumatlary we öňe sürýän garaşlar barasynda degişli resmilerden nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk radiosuna başartmady. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. Azatlyk radiosynyň yerli çeşmeleriniň habar bermegine görä Aşgabatyň Demiradyna yerleşen çoğunluğunun ýaşaýjylaryndan öz oturdun emeli hemra antennalaryny sowuduş we ventilasiýa enjamlaryny aýyrmak talap edilýär. Bizden emeli hemra antennalaryny sowuduş we ýyladyş enjamlaryny hatda aşhanadaky we hammamdaky ventilasiýa enjamlaryny hem sökmegi talap edýärler. Adamlaryň köpüsi bulary göçüp gelen mahaly oturdupdy. Şonu bize daşardan şeýle enjamdyr ulgamlar görünmese bolýar diýdiler. Käbir hojalyklar ol enjamlary howlusynyň içine göçürdiler. Häzir bolsa yerli häkimetleriň wekilleri öýme-öý aýlanyp olaryň dolu sökülmegini talap edýärler diýip çoğunluda ýaşaýan bir denan Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Adynyň anonim galmagyny sorap Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar täze jaýlarda antenna, sowuduş enjamlary, ventilasiýa ýaly beýleki ulgamlar gözüňünde tutulman soň adamlar hut özleri olary gurnamaly bolupdyr. Olaryň aýtmagyna görä şonu şeýle enjam we ulgamlaryň gadagynlygy barasynda hiç kim resmi duýduruş etmändir. Azatlyk radiosyna bu urda Aşgabat şäher häkimliginde nähildir bir kommentari almak başartmady. Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan çoğunluda ýaşaýan bir raýatyň aýtmagyna görä, ol ýeriň ýaşaýjylarynyň aglawy bölegini soňky ýyllarda Aşgabatda öýleri ýykylan emma kredit bilen täze jaý almaga gurbu çatmaýanlar emele getirýärler. Elbetde bu ýerde her kimin kotej jaý almaga gurbu çatmaýar. Bu ýerde ýykylan jaýynyň öwedine öý berilenler hem bar. Ýöne munyň üçin yerli häkimetler bilen düşünişmek zerur. Umuman jaý ýykylan iki maşgala bilelikde bu ýerde diňe bir kotej berýärler. Bu ýerde jaý satyn almaga hemmeleriň mümkinçiligi ýok diýip ol ýeriň ýene bir ýaşaýjysy aýdýar.
Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmesiniň aýtmagyna görä çoğunludy jaýlaryň bahasy soňky ýyllarda hasam ýokurlanyp ortaça 20 göterim gymmatlapdyr. Häzirki döwürde çoğunludy bir jaýyň bahasy 396 000 manada, ýagny 113 000 Amerikan dollaryna barabardyr. Aşgabatda şäheriň awadanlaşdyrylmagy çäginde 1990-njy ýyllarda köpçülikleň ýagdaýda ýaşaýyş jaýlar guramaçylykly ýykylmaga başlandy. 2015-nji ýylyň başynda diňe çoğunluda bolan jaý ýykyşlykda 10 000-den gowrak hususy öý ýumruldy. Ýaşaýjylaryň aglaby köpçüliginiň ykbaly bolsa henizem nämälimliginde galýar. Garaşsyz çeşmeleriň we adam hukuklaryny goraýan guramalaryň maglumatlaryna görä, jaý ýykyşlygynda ýaşaýjylaryň aglaby köpçüligi öýsiz, öwdarsyz we özüne berilmeli kömekden hem mahrum galypdyr. Yerli häkimetler bolsa ýykylan jaýlaryň eýeleriniň kanuny taýdan hususy eýçilik hakynyň bolmandygyny öňe sürýärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Ortaýytyň Adalet Ministerligi, Gülmatar hökümetleri we media erkinligi ugruna göreşýän guramalar tarapyndan tanqidlanan täze kanun boýunça Azat Ýewropa we Azatlyk Radiosy bilen Amerikanyň Sesi radiosyny şeýle hem olar bilen baglanşykly bir näçe habar gullaklaryny daşary ýurt agentler diýip elan etdi. Ortaýytyň Adalet Ministerliginiň bu sözlemden ibaret beýanatyna bu media neşirleriniň näme çäklendirmeler bilen ýüzbeýiz boljakdygy hakda anyk bir zat aýdylmaýar. Ýöne kanun çykarjylaryň aýtmagyna görä bu saragdaky mediadan maliýe hasabata hakda jikmejik raport şeýle hem olarda neşir edilýän materiallaryň daşary ýurt agentininden gelýändigini alamatlandyrmagyň talap edilmegi mümkin. Parlament tarapyndan oňlanan we Prezident Vladimir Putin tarapyndan 25-nji noýabrda gol çekilen kanun hökümete daşary ýurtlaryň islendik media neşrini daşary ýurt agenty diýip adlandyrmaga yktyýar berýär. Azat Ýewropa we Azatlyk Radiosynyň başlygy Thomas Kent Adalet Ministerliginiň beýannamysyndan habarly bolandyklaryny ýöne bu sany we goşulmagyň näme zady aňladýanda hakda öýlerine doly maglumat gawuşmandygyny aýdýar. Azat Ýewropa we Azatlyk Radiosy orsiýet we beýleki ýurtlar hakda professional habar işlerini alyp barýan bir jurnalizm kampaniýasy. Biz dogry we hemme taraplaryň jurnalizm baradaky boşlarymyza berk bagly bolup galýar diýip Kent aýtdy. Orsiýetiň resmiýetleri täze kanun döwlet tarapyndan maliýeleşdirilýän RT telekanalynyň Birleşik Ştatlardaky bölümünden Amerikanyň daşary ýurt agentleri registrasiýasy aktyna özüni hasaba aldyrmak talap edilenden soňra muňa berilen simetrik jogap diýerler. 4-nji dekabrda Daşary işler Ministerliginiň sözçüsi Maria Zakharova daşary ýurt agentleri diýip adlandyrylan media neşirleri akkreditasiýalaryndan mahrum edilmez. Olar öýleriniň jurnalistik işlerini orsiýetde arkaýyn we bökdürsiz dowam etdirip bilerler diýdi. Ýöne Döwlet Dumasynyň daşary ýurt agentleri diýilip elan edilen Amerikan media neşirlerine parlamentiň aşağı öýüne ýol bermelik boýunça üstümizde kepde bir kanun kabul etmegine garaşylýar. Parlamentiň iki öýünde de agdyklyk edýän häkimet başyndaky Bütewi Orsiýet partiýasy. Olar Kreml näme diýse şonu edýärler. Ýewropa Birleşigi Orsiýetiň täze kanunyny Orsiýetiň adam hukuklary hakda öz üstüne alan boşnamalaryna ters diýip, ony garaşsyz media we informasiýa eliýetlerine awanýan awp diýip adlandyrdy. Human Rights Watch Orsiýetiň täze kanunyny media erkinligine edilen doly hüjüm diýip ýazgaryp, ony olaryň os halkynyň eşitmegini islemeýän sesleri dymdyrmak üçin ýürüýte saýlanyp syýasy taýdan güýçlendirilen zat diýip adlandyrdy. Gepler Azatlyk Radiosy. Eferde habarlar gündelik bilen men Şaýmerdan Olamrady Kabuldan. Türkmenistan Demirgazyk Awganystanyň 3 welaýatyna hem Gunmatar Awganystanyň Herat welaýatyna elektrik tok berýär. Türkmenistan Awganystany iberýän elektrik togynyň mukdaryny artdyrjakdygyny ma'lum etdi. Ýöne Türkmenistandan gelýän elektrik energiýanyň izgiderli kesilip durýanlygyny Türkmen togyny sarf edijiler aýdýar.
hususan hem kış aylarında dowamly elektriksiz galyanlyklaryny bildirýär. Herat vilayetinde elektrik geçircisinin sütünü yumurlupdyr. Şunun netijesinde Herat şäherine Türkmenistan'dan iberilýän elektrik tok kesilipdir. Herat vilayetinin elektrik energiýa idarasynyň başlygy Wahid Kamranyň aýdysyça, bendi Buğurçar adly sebäpde elektrik geçircisinin sütüne ziýan etipdir. Ol ýerde elektrik geçircisinin sütünü düzeltmek boýunça kynçylyk bar. Şoňa garamazdan elektrik energiýa idarasynyň işgärleri dikeldiş işlerine başlady. 2-3 günün dowamında Herat şäheriniň ýaşaýjylary ýene elektrik tok bilen üpçün ediler diýip Kamrany umyt bildirdi. کارکردن در اون ثانیه پرسنل هرات برشنا برق همشهریان ما قیمت برق مستفید بشن. Türkmenistan Awganystana iberýän elektrik togynyň akymy güýçlendirjekdigini aýdýar. Hemem Awganystan arkaly Pakistana da elektrik geçirjisiniň guruljakdygyny habar berýär. Herat vilayetiniň hakiminiň metbuat wekili Jeylany Ferhadyň aýtmagyna görä, elektrik geçirjisiniň ogry geçmesi kyn bolan regionda gurulupdyr. Şo sebäpden döwlet garşydaşlary elektrik geçirjisine zeper ýetirip bilýär. Elektrik geçirjisiniň simleri üzülse ya elektrik sütüni weýran bolsa onu gaýtadan gurmak kyn düşýär diýip Ferhat bellidi. اصل مشکل است که لین از ارتفاعات دشوارگذر عبور داده شده. Türkmenistan'ın Demirgazyk Awganystana iberilýän elektrik togum ýygyderli kesilip durýar. Elektrik geçirjisine jeňçiler ziýan ýetirýär. Faryab vilayetiniň elektrik energiýa idarasynyň başlygy Seyit Hamidullanyň Azatlyk radiosuna aýdyşyna garaganda uruşda elektrik geçirjisiniň simlerine we sütünlerine ok tegipdir. Elektrik geçirji simler üzülipdir. Elektrik geçirji simleri gaýtadan dakmak üçin biz işleýär. Elektrik geçirjisine ýeten ziýanlar düzediler. Tezlikde halk elektrik tokdan peýdalanır diýip Seyit Hamidulla aýdýar. Köp jaňydy marmy köp teýbedi. Laýny uzulup düşýänni tok we marmy teýgenlerini uzulap jaňa uzmarmy teýgen. Türkmenistandan gelýän elektrik togyň ýygyderli kesilip durýanlygyny Jowzan vilayetiniň polisiýa idarasynyň başlygy Fakir Muhammed Jowzani aýtdy. Türkmenistan Awganystana iberýän elektrik togyny bökdönüşsiz ugrasa diýip Jowzani sorady. Jandarda Türkmenistan'a geliyor. Faryab, Serpul, Juzcan, hatta Irak'ta da Berto. Türkmenistan garip kurşalandasa, Çuburgan, Serpul, Faryab, hatta Irak şu müşkilden nicat tapıyor. Karşımız Türkmenistan'da şu, bizlerde Türkmenistan dostumuz, hamsaya, kuma geçsin. Bak olmasa müşkilde kalıyor. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.